Mutlu mehriban Türkmen dogallarımız biz sizi Rossiya Federasyasının paytagty Moskva şäheriniň Anino metronun goloýunda ýerleşýän Jiloy kompleks Butwa Park 23 Korpus 2A salgymyzda ýerleşýän özüniň süýjüji türkmen milli tahamly şeýle hem Türkmen aýdymsaz sunuwatyny bir ýerde jem edýän Jan Ses kafemizde hormatly halipa bagşymyz Maksat Süýünüň şeýle hem alyp barjymyz Bizim aramızda televizyon hoş gördük. Kakımrat Mamedowň yol başçylygynda Türkmenistan diýarymyzyň Daşowut welaýatynyň boýuny 360 pirli könürgenjimiziň ýaş, zekinli Türkmen aýdymsaz sunuwatyny dünýä ýaň edýän Şelbi Gurtjanowanyň Gatnaşalyň atly konsertine çagyrýar. Konsertimiz 2025-nji ýylyň 2-nji fevral güni Moskwa wagty bilen 19:00'da Jan Ses kafemizde biz size garaşýarys. Giriş biletlerimiz bary ýogy numary bul. Hormatly Jan Ses kafemizin agzalary